Amerikanın Birleşmiş Ştatlaryna iş saparynyň çäklerini hormatly prezidentimiz Niklaus kompaniýasynyň baş direktori John Rees bilen duşdy. İşe göre öýdary hyzmatdaşyň ilertilýän ogurlaryny ara alyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin düýç direktoruna şalyk bildirip, hormatly prezidentimizden Amerikanın Birleşmiş Ştatlaryna şu gedekki saparynyň iki taraplyň gatnaşyklary ösdürmäge täze itergi berjekdigini anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz taparnyň çäklerine geçirijek Türkmen-Amerikan işgörlük forumynyň kampaniýanyň ýol başlygyna türkmen wekilleri bilen geljek taslamalar we maýa oýum hyzmatdaşlygy boýunça pikir alşmaga gowy mümkinçiligini dörediljekdigini bellädi. Duşun başyna bilinýär ýaly Türkmenistan sportu we fiýagatçylygy ösdürmäge durnukly üçin mühim ogurlary hökümine garaýar. Ýurdumyz halkara hil ekologiýa standartlaryna we innovasiýalara üns bermek bilen döwrewap sport we fiýagatçylyk infrastrukturasyny işe götürýär. İşe göre Türkmenistanda döredilen öten sport infrastrukturasynyň ýurtda bir ugra uly ähmiýet berilýändigine şaýatlyk edýändigini, bir tarap Türkmenistanyň paragatçylygyň ilçi hökümine sporty işin ilerledýändigini bellädi. Hormatly prezidentimiz Niklaus kompaniýasynyň golf infrastrukturasyny taslamak we ösdürmek ulgamyna dünýäde öňdäki orunlaryň birini eýleýändigini aýdyp, Türkmenistan bilen kompaniýanyň arasynda sport infrastrukturasyny ösdürmek ulgamyna ýödary beýiklikli hyzmatdaşlyk üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellädi. Şundan baglanykda kompaniýa tarapyndan Aşgabatda gurulan we halkara standartlaryna laýyk gelýän Döwrewap golf klubynyň taslamasy ýödary hyzmatdaşlygyň üstünlikli misaly hökümine bellendi. Bu taslama Türkmenistanyň golf ösdürmekde mühim ädim boldy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň maýa goýumlary üçin amatly şertler döretmäge uly ähmiýet berýändigini belläp, ýurdumyzyň kompaniýanyň täze taslamalaryny we tekliplerini seretmäge taýýardygyny tasdiklady. Duşun ahyryna döwlet başçymyz Niklaus kompaniýasy bilen hyzmatdaşyň puwturandyrylmagynyň ýurdumyzda golf ösdürmäge we sportyň bu görnüşini wagt etmäge ýardam berjekdigini belläp, John Rees alp barýan işinde mundan meýlekde üstünlikler arzuw etdi.